Wah bolupdyr. Muň aýagyny geý kowşuňy. Geý kowşuňy aýagyňa bir ýeriňe Geý, ýa, geý, jan, geý. Çümer aýagyňy häzir onda gygyryp aglarsyň. Meň aýagymy işläp bolanok. Jigimjan Alla geý şuny häzir bir ýeriňe bir zat çümer oturarsyň ondan gygyryp aglap. Bizi iş bolarsyň. Geýjek dälidimi? Men geýemok. Eneme der gezek bir zat bolanda bizi günäkärleýäň. Bizar etdi ýöne. Enem, enem, enem. Enem, enem, enem bizar etdiň häzir. Geý şony diýýän. Geý. Geýemok. Özüň döwme men oturyp serjek ne? Bar şerime. Goşulma. Otur. Aglamok men. Men seň ýaly döw däl. Näme? Enem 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 enem. Enem bir zat bolsa, saňa bir zat bolsa bizi gygyryna gygyrýar. Gygyrsyn. Bizar etdiňiz lan sizi. Ah! Jigimjan, häzir oturarsyň, aglarsyň, ýykylarsyň, enem iş bolarsyň, özüňden gör. Aglasam saňa aglamok. Enemiň ýanynda aglaýan. Gürleme daýy, serde kiriňi. Aý häzir özüň. Göräýerňiz. Häzir ýykylýaň. Ýykylamok. Özüňden gör. Diýdim-ä! Diýdim! Diýdim! Näçe gezek diýdim, jan jigim, ýör! Näçe gezek diýdim, otur diý. Düşüneňok-da, düşüneňok. Ýykylýaň diýip düşündirdim. Ýör jigim, öýe. Öýe bir git, gaýrat et. Dur. Dur. Ýuwaşrak. Näme bala? Ýykyldym. Nädip ýykyldyň? Ziba? Indi men ýykamok atamyň dagdan bagyna şahasyny döwdi özi üstüne münjek bolup. Sen bagy döwdüňmi? Bagda näme işiň bar? Hä? Şahasynam döwdüňmi? Ataňmy? Hä? Hany getir bärik aýagyňy. Bu näme sandyra ýaly? Gorkduňmy? Hä? Gara der bolup otyr. Hany geç bärik. Geç hany. Haý senem-ä, çagalyk etýärler-dä. Ataň eken bagynda näme işiň bar? Hä? Ýeri, ataň bagynda dyrmaşyp näme? Sen aşyk oýnamana gitjek diýdiň-ä, jan oglum. Hä? Hany bäriň bak. Oglum, ýykyldyň, taň etdiň. Ataň dagdan agajynyň şahasynam bir döwüpsiň. Üstüne-de o näme üçin Zibajanyň üstüne atýaň? Özüň ýykylyp. Men saňa näme diýdim? Sen elmydama daşaryk gideňde aýagyňa köwşüňi geýeňak. Hä? Elmydama bir zady ýatda sakla. Özüň ýykyldyňmy? Öz günäňi özüňden gör. Hiç mahal ilden görmeginiň. Eger-de oglan bolup öz günäňi özüň boýnuňa almasaň, bu zenan maşgala, gyz maşgala Ertir sen doganyňy sen goramala. Hä? Ondan näme diýeýin men saňa? Hany men derman alyp geleýin. Daňaýyn-da häzir. Häzir un aşyk edip gorkupsyň azajyk. Ene derman näme gerek? Google-dan tapaýar. Nämäň Google-y? Nämäň Google-y? Goýsana Google-yň omy. Häzir men un aşyk edeýin. Ýat balam. Ýat. Ýat. Google, Google, bular bara maňa unaş berjek bolýar. Men näme derman içmeli? Men ýykylyp aýagymy agyrtdym. Pardofen diýýär. Soň Citramon diýýär. Dur enem aýdyp göreýin. Ene, Google-dan ýazdym. Analgin, ondan citramon zat iç diýdi. Hä, o nämäň Google-y? Goý, hiç zadam gerekgä. Taşla telefonyňy, häzir un açjyk derläpjik içersiň, gül ýalak bolar. Kelläňem daňaýypjyk ýatyran bolup gül bolar.